Bolýaýjy. Öýdeden tez wat. Yarım saat 40 minde barar. Assalamu alaykum. Gowma oğlum. Armada. Gelin tamama. Ýaxşy, saglykmy? Ay hava. Oy. Eze näme bolýar? Saglykmy ho? Oňuşmadyň aýtana şoň bilen. Oň şorýarym oğlum. Oň şorýarym oğlum. Haçanky derman alýanym. Heni de mandan ok dermanym. Näçe gün geçdi. Özü bilen bir guruluş görmedimmi? Bir sınla kay guruluşdy, şert goýdy ýoňunda. Näme diýip şert goýaýyn? Kogoýun öýden çykaryp. Çağası wa, hileyi wa, iýerebitsin oğlum. Mene bilen haýsynyň gowurjagyny bilemem. Eli ýok, puli ýok diýip ýanyma alym şulary. Olara menne jügsi balňa urady, onu metrege ýalenmeýin. Köýler tiitilleşen bolup aýlanyşyp durýar. Bana peýdasy ýok. Kafe diýen bolýarlar, dastavka diýen bolýarlar. Maňa beren otlar şodatlardan. Utanman özleri ýeler. Bolýarmy munyň şodatlar? Bir gram nahar biçen ok öýde. Bir kere çay ýok. Bolupdyr bir ýaşdan soň näme de bolsa, elim sag, ayagym sag, alışdyrýan onuym özüm iýen, içýän. Allah jany öýe gaýrat bersin. Buram gelipdir ay. Näme gurulaşyp otyrlarka? Dünkü öňünkü gidişi dermanam ýok, hiç dadam ýok. Gep berodi seretama seret. Ette bir zatdır durmada. Doğun molaýysyna gep berip otyr. Dermanam alyp bermelilerni bir ýaşdan soň maňa. Oňa nädik gideýin men? Ulugum ýok. Onu ejawara dinýän gydysym ýalyk. Belli kullu bir şert goýuň. Sen şeýler aktyk görüň. Men gep berýän ýalyk bolup görünýärdim gelenok, öňül zordan özüm kaçyp gitdim öz başlyklyga. Şu mesele diýerenji görünmejek bolup. Neçe geler bolun akşam guruluş. Ýara men gowy teridin. Wagdym kemetmeýändi. Bolmasady öýmem, gyzyllaram, jaýym, ulagam hemme adam tatjakda şähere gitjekde hyzmatgar, tünüp hyzmat etdirjekde öz mesele ýaşaryk diýäy. Sizem bir zat goşan goşmadyňyz diýdiňim şeýitde bir arkaýyn gurulaýaja. Den bir şey diýip göreje. Soň maňa sag bolsun aýtmaňa bakmal. Bular şeýtip gitmediňizçe, sen aýdýanlardan uğrar, bular sana bir ot ýaktyrjagan ýydan ok. Ýöne pikir etmeje, men sana gep berýän gep içirýänler öýdüm. Yok, men on ýalat diýem oga oğlum. Menim samsyk bel bilýän çağam. Ne bileýin, bulardan agdym ýagjar aýsa. Ben şeýitdänim çynnak bular tara ýaşadylar. Egerde düzelmeseler, ondan bu mesele özüm girenese. Borujuma. Nesip bolsa. Ben ýöne ýaky diýen dermandan taramadym aýyja. Ýör, özüm gör. Gidelim mi? Özüm alay. Bor oğlum, menin nädir bir Öyle geyleyin, bolýarmy? Serede gep bergit. Doğun molaýysyna Gowmuş sana. hawa gep berip otyrejeme. Masxara edip barya. Öňem şuleýde ýaşatmaja gol perhilek boldy. Towa. Özüm gurulaşýar. Rahat. Dağlığınıma yetip gelýär. Näme alyp berjek dağlığınıma? Hani doglaňynyň ura gelsin nesip bolsa, görüberer sonno. Anda medan çay oýup bereýin.
Ece, öz jagyňda oturup bilmediňmi? Çay jagdy içip durduk da. Yok, oturup bilmedim. Näme? Päsel bereýdim oğlum. Ay ýoklay. Ýanca bir çay alyk da öňmüze gelinim bilen. Ha. Süýdüçük bilen gowut diýem çay. Hawa, al çayzy çay. Al. Yok, sağ ol. Men içip geldim çay. İkiňiz bilen bir çürt kedik bir zady gürleşeli. Gowja dinleň, şu öýü görýäňizmi? Hawa. Gow gerek. Hawa je gowy. Men dikdi keltdim şunu. Anamly dizayna. Aňry baş edip etdirdim özüme. Bir kemsiz edip berdiler. Kapıda duran ulow görýäňmi? Her günjik gitýäňe hedil edip çık minip. Hawa. İşiňe. Men ulowum şol. Kakaň bilen goşulşybarlyk şonu. Bu jaga saatlaram görýäň dämi? Men adanjym şolam. Men getirmesem kim getirýär öýü? Sen getirýänmi? Sen getirýänmi? Bu oturunca divanyňam. Men satyn aldım. Näme ol Ece, aýtsana, gysgalyk. Näme diýjek bolýan? Alyp gelen dermanlam gördüňmi? Hawa gördüm. Näçe manat durýany bilýänmi? Bilemok. Bilmersiň hem sen. Sebäpsen bilesin gelen okşadatlar. Azaryna da däleseň. Ejeň sagmy, kesellimi, bildirýän zady barmy saňa? Inni men aýtjak zadym diňle. Senem diňle. Aýdy ber. Dermany özüm aljak bolsam, ijek işimi özüm aljak bolsam, ýola çykyp gidende awtobusla gitjek bolsam, taksili gitjek bolsam, bulan hemme zady men özüm aljak bolsam, men sizi başma yapaýynmy? Yal ýagsalary. Oyaçary. Aňarda jaşar. Kapyň ýanyna. Belli gepden belli gep. Maňa siziň hyzmatyňyz bolmajak bolsa, maňa peýdaňyz degmejek bolsa, çıkyň öýden. Özüňizi oňurmaýan wagtyňyz ýanyma alym. Şeýle dämi? Pul berdim, körpejem diýdim, öýü berdim. Gysganmadım hiç zadymy, kötemejek boldum seni. Ýönen özüňiz oňurýan wagtyňyzam, jibiň pulluja boldy. Indi saňa eje gerek gelle. Kafeden kafeye giden bolup, dastavky ýen bolup, ejeňizde bolsa öýde bir çorba pişirip bereňiz. Bolýan şol atlam. Maňa siziň hyzmatyňyz, haýryňyz degmejek bolsa, şu günden şeýlek kireýine ýaşarsyňyz. Meňe min öňkülügim ýok oglum. Maňa da pul gerek, jan saglyk gerek. İýdäňiz ok, serideňiz ok. Men näme etmen oglum ondan? He, aýtany, aýdy kiňem. Meni özüňiz ýetirdiňiz şu derece. Innem günüňizi nädip görseňiz şeýdip görüň. Ana, hanamytda çıkıp ölenoga ýaşap ýöre. Siz onça ýokmy? Sizem ütgeşik däl ondan. Senem özüň oňorarsyň. Oňorarsyň, tansam edersiň. Garaňa makar oňorman. Düşündiňmi? Hawa. Ece, Näme? ulow alaýjakmy? Goýaý da. Ulow gerekmiş muňa. Açar ýerine goý. Mena ýa dedimlay. Hemme zatyan ağandan. Haandan şol.
Gelip gepi çırkıttı. Bolya bet etsen ay. Gurlaşarın ödüm. Gitçek gel geçerik. Bidar olum na.